Assalamu alaikum Türkmendamanlar, ağa iniler. Valla şilgi jogün diýdiler. Emini saýyp bilen Sapary saýybyň arasynda jengi jahany sugum şuru bolupdyr, başlapdyr. Ikiňi wedem tawsiýam şol. Sapary saýyp adam, Emini saýyp adam uşmaň ýa araňyzda jor gelin. Senjeriň üstünde hiç uruşmaň. Bu senjera bir hayamal, ýalaýy, çaplos, duruya. Senjerden Türkmene şakaçılı hiçbir hayır gelmedi. İndiden bir anam gelmiyor. Emini doğan sencer seni maktap senin için bir video çıkarttır. Çünkü senem bir kança aydan beri şunun çaploslarını etkiyorsun hayamallığını. Şu yıldan sencer seni maktap video çıkarttır da. Onun hayamallığını metme çaploslarını metme emini doğan senin bir braderana hayiş sencerden sana hiç hayır degmiyor, yetmiyor. Sencer ol bir pulun adam ol. Pul dost adam ol. Bir matlap parast. Nida bir grup yapılmamı şotayının adam ol. Sencerden Türkmen millete şakaçılı bir hayır degmedi. Nuhse, ziyane, zerer degamasa. Türkmenlerin adını betlap gören bir hayamal ol sencer. Şu yüzden emini doğan sendenem hayiş, Sapary doğan sendenem hayiş ikiňizem araňyza agdallyk getirmän dostlugymyz bayat dawam etsin ikiňiziň hem sencer yani yalaylar için birekleňiziň adyňyzy garalamaň, hapalyk getirmän ortaňyza bayat jor gelin 31 jöme, 36 jöme, 39 jöme Sapary doğan menem o näme mana berýär menem seniň hem şu lemmerlerine düşüp bilmedim 007 diýome 5 diýome biriňiz 31 goý adyňyza josaňyz biriňiz 30 goý josaňyz näme goýsaňyz goýun 31 goý ýatyňyz 39 goý ýatyňyz ama senjer yani hayamal yalayy için öz araňyza hapalyk getirmän gümün bir daňyň senjer göt başyndan açsyn. Ol adam bolmady iki baştan atasy enes adam edip bilmätdir onu bilir näde adam eder. Şakaçyly üstüne video galdyrdyk, tawsiýe etdik. Adam bolsa, insan bolsa, bir şerm haya bolsa hiç özünden bilerdi insaniýetligi. Bilmedem adam bolmady. Goý degmen şol ýoluna dawam etsin. Ama Türkmeniň üstüne bir ýaňdan bir ýüz garalyk getirjek bolsa ýa Türkmeniň adyny bedetjek bolsa, ana soň alnanam çykars, hemmemiz bolup üstüne bileleşip videom galdyrars, agdyna muşt bilen urarsam. Türkmeniň adyny bir ýerde bedetjek bolsa, bu çakaçyly edipdir. Endiden aňyr etjek bolsa, alnan çykar jawabyny berersiz. Bu çakaçyly edipdiram, agdynyň paýyny berip üstüne videom galdyrdyk. Bolýar dostlar, ýaxşy ýaman aýdandysam, geçirersiňiz Sapary doğan senem Emini saýyp senem ikiňizem meniň ýaxşy görýän şirin dostumsyňyz. Jor gelin araňyzda, jor gelin maksat. Sag bolun. Bayraklaryňyz bala bolsun hemmeňiziň.